Arasaja bolsaňyz, gelmez ýanyňa kesel. Diýerlermidam size, arassa sagdyn nesil. Mehriban dostlarym, Mehribanja joralym. sagdynja nesiller bolmak üçin Şahsy temizlige üns vermeli. irden okudan oýanyp, Nahardan öň, şeýlekim nahardan soň. daşarda oýnap gelenimizden soň, Elimizi hökma sabun bilen ýuwmaly. irden hemem agşam dişimizi ýuwmagy asla unutmalylar. Saçlarymyzdan timarlap darak gezmeli. Dırnaklarymyzdan wagtyny almaly. Oyuncaklarymyzdan ýuwup Arasaja saklamaly. wagtyna suwa düşmeli. Ejemizin hem kakamyzyň her bir aýdan zadyny hökman berja etmeli. Haşan nebit akıllı, görellili, sagdyn nesil bolup ýetişeriz. Arasa bolup, sagdyn bolup, şadýanjy bolup.